Gara gözler gelişik berýär ýüzüňe. Gaşlaryň ýaýpsyň misli bir keman. Seniň syratyňa, seniň gözüňe hatda asmanyna da tapylmaz mysal. Seniň gözleriň görümde ilki meniň bagtymdyň anannym çynnan. Meniň mamladygym suud et. Belki razy bolaryn men bu durmuşymdan. Seniň gözleriňe süň eser edip görýärin özümiň bagtly geljegim. Bilýärim, kalbyňda söýüg döredip men seni bagtly edip biljegim. Talabym kän näler? Berja etjek bol her bir haýyşyny ýürek emriniň. Başarsaň sen meni bagtly etjek bolup gollawşdy garyp köňlümiň. Göwnüň sada bolsun, men isleýişimdek. Meniň pek süýgüme anangyn puta. Şonda söýerin men sen isleýişimdek. Ýetirin men seni tükenmez bagta.